Xaliyar degen çopanı var idi. Şunun üyüge burulganym bolsun. Bir çay içip, bir damap ketkenim bolsun dep alqısa ýanagy Nazarbaý şu ýerge burulyp berdi. Lekin Xaliyar çopannyň hem Hudadan tele bagan bir Ayçynar degen kızı bar idi. Ýaşy 18-ge tolgan idi. Kel bir bagtymdy sınap göreýin dep, şo günü betidägi çimmätdi alyp, talga helgençäkdi salyp, çankawuzdy çalyp, mına tawlarga awçy kemime. Onuň maly dünýäsi köp bolsa, bir gün seni nekazige salyp alyp ketmeyme dedi. Ey karaň nazar eşige, ey köngül menen huşuga, akırdı ya akırdı, gördüm çölde takırdı. Hayyara çıdayalmaydı bir nazar, akamam menen altı yardı çakırdı. Aytkandy biläsler, baryp sawçy bolaslar dep ýekeýini jönätip jeri berdi. Ag otawdyň arkasyda ýeşip durgan ýanagy Ayçynar kızı atasynyň şaşkanyny bilip, sawçylaryň üstüge kirip, "Sawçylar, bizde Urpada şunday bolady, kız özüniň kalyny özü aýtady. Maýly şulary alyp gelse, 90-ňa jakynlaşkan çal bolsa hem tiýsem tiýgenim bolsun" dep, kız özüniň kalynyny birme-bir baýan kılaýakkan jeri eken. Ey horsuntyňda ya sawçylar, etden bir neyleye cürekte. Kalanımda aysam sawçylara, mezbon yezazlaydı ya mehmanda. Maydanda kördüme palvanda, alar bolsa Nazarbaýyň gözümde. Ezeden öpküp beylesin, köyten tavdan yana kırta kaplandı. Ağlın bolsa tinne bağın savçılar, 90 serke bir çebeçke kirekti. Tavda cürer avçılar, yelden yelge aşadı da yelçiler. Aklın bolsa tinne bağın savçılar, gevher gevher menen tursa açılar. Zulfumdy maylap tüýäýin, etles köýlek kiýäýin. Aytkanymda alyp kese savçılar, 90 ýaşar çal bolsaýam tiýäýin.